بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مثل ما ندغنر بدرس مذا ثلارلن أحمية باردة وثلارلن بذا قضان نريان بيدالر باردة درب geçers ودرسن دوامنا كابر دغنر بذو ثوريان ثورغبا والثورغ هم iyice ip niyet edip yatsam, selerliğe turmasam bolya mı diyen sonra dersin devamında inşallah bu soruya hem neme cevap veririz. Arapçada Müslüman doğanlar ağız bekleyecek kişinin fecirden ön, yani dağıtmağından ön, yiyeceğin ahırına, turup yiyen naharına Arapçada sahur değil ya. Türkmence'de biz selerlik diyez. Sahur yani selerlik hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize bir neçe tane tavsiyekleri var. Misal için İmam Ahmed'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle değil ya: "An Abi Sa'id el-Khudri radıyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السحور أكله بركة فلا تدعوه ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء فإن الله عز وجل وملائكته يصلون على المتصحرين." Ebu Sa'id el-Khudri radıyallahu anh'tan haber veriliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye fenerlik berekettir diye. Hatta bir yudum su hem bolsa, bir urt su hem bolsa diye şunu içmek bilen fenerlik edin, fenerliğe turun, fenerliği terk etmen diye. Çünkü Allah Teala fenerliğe turanlara merhamet eder ve perişteler hem fenerliğe turanlara bağışlanma diler deyip aydiya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka hadisinde yine de İmam Ahmed'de geliyor, Nesai'de geliyor. وعن عبد الله بن حارث رضي الله عنه أن رجلا دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر فقال إن السحور بركة أعطاكموها الله عز وجل فلا تدعوها. Abdullah bin Harith'ten haber veriliyor radıyallahu anh. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına giriyor. Şol wagt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dandan selerliğe turup bir zatlar iyi oturun eken. Şonna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye sahur selerlik berekettir. Onu Allah Teala size nisip etti. Allah Teala size verdi diye. Onu terk edeymen diye. Yine de Tabarani'nin Mu'camul Kebir'ine geliyor. وعن أبي سويد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم صل على المتصحرين. Tabarani'nin Mu'camul Kebir'ine geliyor. Sahaba Ebu Suveyd radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Allahümme salli alel mutasahhirin. Ya Rabbi, ya Allah, selerliğe turanlara rahmet et deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dile getti deyip aydiya. Yine de Müslüman doğanlar Bukhari'de, Müslim'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة. Sahabe Enes bin Malik'ten haber veriliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye selerliğe turun diye. Sahur selerliğe turun. Selerlikte bir zatları yiyin. Çünkü sahurda selerlikte bereket vardır deyip aydiya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine de Sahih Müslim hadis kitabında geliyor. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر أهلة السحر. Sahabe Amr bin el-As'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye biz bilen ehli kitabın arasındaki biz bilen olorun, yani ehli kitap diyani Yahudu ve Hristiyanların orazasının ağız beklemeginin arasındaki tafavut diye sahurdur diye, selerliktir diye.
Yani olarda bizden öňki ummatlarda ahli kitap, Yahudi, Hristiyanlarda agzy beklenlerine selerlik diýen zat ýok eken. Bizim tapawdymyz olardan näme diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahur bizim selerligimiziň bolmagy diýip aýdýar. Yine de Ebu Davud'da, Nesai'da, İbn Huzeyme'nin sahihinde, İbn Hibban'na gelen hadisinde ve Alil Erbaz ibn Sariye radiyallahu anhu قال دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السحور في رمضان فقال هلم إلى غداء المبارك. Sahaba Erbaz ibn Sariye radiyallahu anh diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meni hilallige çağırdı diye o şeyle diye. Gel mübarek bolan nahara, mübarek bolan tağama gel deyip aytdı diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Indi musulman doganlar şul aydylanlardan öwrenmeli peýdalarymyzy aýdyp geçsek. Diýmek näme eken musulman doganlar? Felerlikde bereket bar eken. Hem dünýämiz üçin hem ahiretimiz üçin. Felerliň özü bereketli eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu kirem onu felerlikde bereket bardır diýip bize näme öwredi. Yine bir peýdasy musulman doganlar felerlige turanlara, felerlik etmek üçin turanlara, felerlikde bir zatlar iýmek üçin sahura turanlara Allah Taala merhamet eder diýip aýdýar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Peygamberimizin hut özünün felerlige turanlara dilegi bar eken. Näme diýdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Rabbi, ya Allah, felerlige turanlara merhamet et diýdi. Ve ýene de periştelerin felerlige turanlara dilegi bar eken, ol hem näme Allah Taala'dan felerlige turanlara perişteler bağışlarını dilejek ekenler musulman doganlar. Yine bir peýdasy musulman doganlar felerlik bizim ümmetimize berilen zatlardan. Bizim ümmetimizin beýleki ümmetlerden, bizden öňki ümmetlerden tapawutly ýerleriň biri eken. Yani bizim ümmetimize mahsus zat. Yine musulman doganlar felerligiň bereketli bolmagynyň, felerlikde bereket bardyr diýilmegini ulamalar şeýle düşünýärler. Felerlige turup ýen adam, içen adam günnüz kan susuz bolmaýa, kan ajygmaýa. We şunuň netijesinde dünýäwi işlerini hem näme rahatlyk bilen berja edip bilýär, namazlaryny we başga ibadetlerini hem rahatlyk bilen berja edip bilýär. Yine de yankı aydylanlardan öwrenmeli zadymyz musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem felerlige sahabany ýanyna çağırýar. Diýmek bilen şundan öwrenýär, felerlige jemaat bolup ýuşup bir taçakda oturup näme felerlik etmegiň gowy amallygyny, haýr işdigini öwrenýär musulman doganlar. Yine de musulman doganlar felerligiň bize gazanlarýan peýdalaryndan felerligiň wagty giýjäň 3-nji ýarymynda giýjäň soňlaryna gabat gelýär, giýjäň ahyr bolýar. O şol wagt Sahih Muslim hadis kitabynda, başga hadis kitaplarda gelýär Allah Taala Rabbimiziň ýokmu menden dileýän dilegini bereýin, ýokmu menden bağışlanma soraýan bağışlaýyn, ýokmu maňa sygynan onu goraýyn diýen wagty, ýani doga dilekleriň kabul bolýan wagty. Takwa awliya insanlaryň turup dileg edip alyny secde goýup dileg edýän wagty. Diýmek näme? Felerlige turan insan şul wagty hem näme dileg etmeklik pursatyny hem gazanýar. Yine bir peýdasy musulman doganlar felerlige turan insan turup giýje namaz kılıp biljek, tahajjud kılıp biljek. Bu da bir peýdalaryň biri musulman doganlar. Yine bir peýdalardan biri musulman doganlar felerlige turan insanlar erte namazyny öňünden täret alyp, erte namazyna taýinlenip, namazyny wagtynda kılıp biler. Emma felerlige turmaýan kişiler erte namazyna hem näme ýatyp galmaklygy mümkin. Ve en gulu peýdalaryndan musulman doganlar felerlik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize tawşyran terk etmäň, taşlaýmaň, bir urt suwam bolsa için felerlige turuň diýip bize tawşyran sünnetlerinden. Ve ümmet musulmanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine amal edip durduğu müddetçe hak ýolda, dogry ýolda, haýr ýolda bolmaga dowam ederler. Ve şol aýdylanlaryň netijesinde hem belli bolu musulman doganlar akşam iýip niyet edip felerlige turman gönü geçsem bolýanmy diýen doganlarymyzyň soragynyň jogaby ştaýdan belli boldy. Şol hile etseňiz tutan oradaňyz dogry,
Oradaňyza hiç ýyly ziýan gelenok. Emma şul aýdyp geçilen peýdalaryň hemmesini siz ýitirýäňiz, gazanyp bilenok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine amel etmekten mahrum bolýaňyz. Belkem inniki ile biz galyp galmajagymyz belli däl. Bu pursat käbirlerimize gelmän biler. Şonuň üçin musulman doganlar serärlige turmaga gaýrat ediliň. Alhamdulillahi rabbil alamin.